Türkmenistanda täze okuw ýyly başlady. Klasslarda okuwçylardan maska takynmak talap edilýär. Türkmenistanyň mekdeplerine we ýokary okuw jaýlaryna 2022-2023 täze okuw ýyly başlady. Klasslarda okuwçylardan maska takynmak talap edilýär. Resmiýetiň ýapyk binalardaky maska talaby kiçi ýaşly käbir okuwçylar üçin howa ýetmezçiligine ýol açýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Mar welaýatynyň habar berdi. Şu gün 1 sentýabr mekdeplerde we beýleki okuw jaýlaryna sapaklar başlady. Bu ýyl mektep okuwçylarynyň sapaklary doly 45 minut okudylýar. Klasslarda okuwçylardan maskaly oturmaklyk talap edilýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Mardan habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti 2 ýyl mundan ozal koronavirus pandemiýasy bilen baglykda maska talabyny giyirdi we Tomsun başlaryna bu talapdyň köpçüliklerin transport serişçilerini we ýapyk jemgyýetçilik binalaryna degişledildi. Habarçynyň maglumatyna görä sınıf otoglaryna okuwçylardan maska takynmagyň talap edilmegi kiçi ýaşly çağalar üçin käbir oňaýsyzlyklary, şol sany olaryň saglyk ýagdaýlary bilen bagly käbir töwekkülçilikleri döredýär. Mar welaýatynyň Bayramaly şäherindäki 2-nji orta mektebine okuw ilkinji gezek baran 6 ýaşly çağalaryň arasyna howa ýetmän, huşuny ýitirenler boldy. Lokman çağıryldy diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berdi. Marly enatalar orta mekdepleriň töweregine 100 maskalarynyň satylýanyny aýdýarlar. Bizim çağamyzda maska satyn aldyk. Klasslaryň penjeresi açylmaýar. Klasslaryň gapylaryny ýapyp okuwçylary mektebe we klassa öwrenişdirýärler. Klasslarda hiç ýeri sowadyjy enjam kondisioner bolmansoň klasslar gaty dymyk we ysy hissesini çağalar 100 maskaly oturmaly. Onsuzam howa ýok. Bu hem üstüne boldy diýip Marly atalaryň biri gurrun berdi we ödüniň ilkinji gezek mektebiň gapysynyň ýeren kiçi ýaşly çağasynyň sapakda çaşanlygyny sözüne goşdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan enatalaryň sözlerine görä mektepde başga-da huşuny ýitiren çağalar boldy. Çağamyň huşu giden soň mugallimler onuň 100 maskasyny aýryp ýüzüne suw çalyp huşuny getirdiler diýip Marly ýaşaýjy gurrun berdi. Mektep mugallimleri sapagyň dowamynda penjereleri ýapyk saklamak talabynyň mektep müdiri tarapyndan buyruk berilenini aýdyp geçen ýyl klasslarda bar bolan kondisionerleriň hem bu ýyl sökülip aýrylanyny aýdýarlar. Indi sowadyjy enjamlar bahanalap ýene-de pul toplarlar diýip Marly mugallim şikayet etdi. İlkinji gezek orta mektebe gadam basan körpeleriň enatalary bu möhüm sene özleriniň arzu edip ýetenliklerini, bu günüň bayramçylyk howasyna geçmegine garaşanlyklaryny, ýöne mekteplerdäki maska talabyndan soňra howa ýetmezçiligi zararly huşuny ýitiren çağalaryny görüp özleriniň gaty tuhat bolanlyklaryny aýdýarlar. Bugün biziň üçin bayramçylyk bolmaldy. Biz bolsa çağalarymyzyň howa ýetmezçiligi zararly huşuny ýitirýänliklerini gördük. Şunumda aýtsak, biz klasslarda howa kadaly çalyşylmasa çağamyzy mektebe urudasymy gelmeýär. Kiçi ýaşly çağalara maska näme gerek ýok edip aýyrmaly ýa-da klasslarda arasynda howa çalyşyp durar ýaly şert töretmeli diýip Marly enatalar aýdýarlar. Galyberse de täze okuw ýyly ýurdun bilim we terbiýeçilik edaralaryna maska talaplary bilen başlaýan mahaly Mar welaýatynyň orta mekdepleriň ençeme mugallimleri kitap ýetmezçiliginden şikayet edýärler. Ýönüdiň öbür kitaplarda Azatlyk radiosynyň habarçysy orta mekdeplerde partalaryň we oturguşlaryň hem ýetmezçilik edýänligini, käbir mekteplerde sınıf patoglarynyň ýetmezçilik edýänligini aýdýarlar. 2 okuwçuluk partada 3 bolup oturýarlar. Bir klassa adynyň 30-40 okuwçy okuýar. Şäher mekteplerine okuwlar 2 smenada 2 çalyşykda okudylýar diýip bir bilim işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şeýle-de Azatlygyň habarçysy Sebitde ençeme maşgalalaryň çağalarynyň okuw esbaplarynyň ýetmezçiligi sebäpli 1 sentýabrda mektebe baryp bilmänliklerini gurrun berdi. Mugallimler okuw barmadyk okuwçylaryň enatalaryna okuw esbaplary boýunça kömek ediljekdigini aýtdylar. Okuwçy mektebe gelse bolýar diýerler diýip bilim işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmen häkimetleri pandemiýa sebäpli daşary döwletlerde galan raýatlaryny ýurda getirmek üçin sentýabr aýynda Türkiýeden we Belarusdan Türkmenistana 15den gowrak uçur gatnawyny guramagy meýilleşdirýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň Libap welaýatynyň Türkmenabad şäheriniň aeroportundaky ygtybarly çeşmesi we Belarusdan gelen türkmen studentleriniň bir näçesi habar berdi. Çeşmämiziň maglumatyna görä Türkmenistan aviakompaniyasy sentýabr aýynda Türkiýanyň Istanbul şäherinden Türkmenistana 10 uçur reýsini guramagy meýilleşdirýär. Istanbuldan gaýtjak şol uçurlaryň 7 sanyny Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň we 3 sanyny Türkmenabadyň aeroportlaryna gonar.
Bu dowamly uçar gatnawlarynyň dikildilýänligini aňlatmaýar. Bular ýurdun daşynda galan türkmenstanlary watanyna getirmek üçin guramalaşdyrylan reýslerdir. Bu uçarda ýurda dolanan raýatlar 3 gün karantina ýerleşdiriler. Diýip çeşmämiz geçen hepdäniň ahirinde gurrun berdi. Mundan başga Türkmen aviakompaniyasy sentýabrda Belarus paýtagty Minsk şäherinden Türkmenistana 7 sany uçur gatnawyny guramagy meýilleşdirýär. Çeşmämiz bu uçurlarda gelen ýolagçylaryň hem 3 gün karantina alınjakdygyny belleýär. Bu uçur gatnawlarynyň sanawy Türkmen maşynyň we Türkmen awadyň aeroportlaryna gelip gowuşdy diýip çeşmämiz sözüne goşdy. Adatlyk baýdylanlar barada Türkmenistan aviakompaniyasyndan we Agdalyan aeroportlardan goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Bu uçur gatnawlarynyň käbiri barada Garaşsyz neşir Türkmen News we hökümetçi Türkmen portal web saýty hem habar berýärler. Garaşsyz neşiriň 30 awgustda çap eden habarynda Türkmenistan aviakompaniýasynyň sentýabr aýynda Stambuldan 8 we Minskden 4 sany charter reýsini amala aşyrjakdygy aýdylýar. Neşir Stambuldan geljek uçurlaryň 7 sanysynyň Türkmen awadyň we 1 sanysynyň Türkmen maşynyň aeroportlaryna, Minskden geljek uçurlaryň 4-üsiniň de Türkmen maşynyň aeroportuna gonjakdygyny belleýär. Hökümetçi Türkmen portal web saýty Türkmen aviakompaniyasynın sentýabrda Belarusdan Türkmenistana 4 uçur gatnawyny amala aşyrjakdygyny habar berýär. Neşiriň 31 awgustda çap eden habaryna görä, uçurlaryň ählisi Türkmen maşynyň aeroportuna gonar. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başynda has takygy 2020-nji ýylyň martynda ýatyran halkara uçur gatnawlaryny henüz hem dolu derejede dikeltmediler. Häzirki wagtda Türkmen aviakompaniyasy Dubay, Kazan we Moskwa uğurlary boýunça dowamly uçur gatnawlaryny amala aşyrýar. 26 awgustda Türkmenistan bilen Germaniýanyň arasynda ýygyderli gatnawlaryň dikeldilýändigi we uçuşlaryň hepdede 2 gedek her çarşenbe we şenbe günleri amala aşyrylýandygy elan edildi. Ýöne häkimetler beýleki ýurtlara hususanda ýüzlerçe müň Türkmenistanlynyň ýaşaýandygy aýdylýan Türkiýe uğuru boýunça adaty uçur gatnawlaryny henidem dikeltmeýärler. Soňky 2 aý çemesi wagtyň dowamında Stambullyň aeroportuna üýşen ýüzlerçe Türkmenistanda Türkmen häkimetlerine nägilelik bildirip protest çärelerini geçirdiler. Olar aýda 2 ýa 3 gedek amala aşyrylýan uçur gatnawlarynyň ýeterlik däldigini aýdyp häkimetlerden Türkmenistana dolanmak üçin şert döretmegi talap etdiler. Bu protest çäreleriniň ýa häkimetler daşary ýurtlarda şolsanda Türkiýede galan raýatlaryny watana getirmek uğrundaky tagallalaryny birneme güýçlendirdiler. Türkmen awadyň aeroportundaky çeşmämiziň we Belarusdan gelen Türkmen studentleriniň bir näçesiniň sözlerine görä, soňky bir aýyň dowamında Minskden Türkmenistana 4 uçur geldi. Bu uçurda gelen ýolagçylaryň tas ählisi Belarusda okuwyny tamamlan Türkmenistanlylar bolup, ýene 3000den gowrak student watanyna dolanmaga çalyşýar. Öz çäginde koronawirusyň ýeki hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny erjellik bilen tekrarlayan Türkmen häkimetleri we döwlet eýetçiligindäki medeniýet serişdeleri daşary ýurtlarda galan müňlerçe Türkmenistanlynyň ykbaly barada asla maglumat bermeýärler. Häkimetler adatlyň bu baradaky sorawlaryny hem jogapsyz goýýarlar. Paýtagtyň görki Türkmen häkimetleriniň üns merkezinde galýar ýurdun ýolbaşçylarynyň Aşgabaty awadanlaşdyrmak talaplary bilen bir hatarda şäher häkimetleriniň bu uğurdan edýän işleriniň çäginde köçelerdäki jandarlary ýok etmek tagallalary hem güýçlenýär. Adatlyk radiosynyň habarçylary jemaat gulluklarynyň göz astyna ösümliklerden hem itpişiklerden başga da indi kepterleriň hem goşulanlygyny habar berýärler. 1 sentýabrda ýer bilen şäher merkezindäki howlularda köp ýaşaýjylara tanyş döwlet belgili emma ak renkli ýük awtology göründi. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä, yerli ýylat tarapyndan ganhorlar diýilip adlandyrylýan we haýwanlary tutmak gullugy tarapyndan ulanylýan bu awtolog indi mämişi renkden ak renki boýalypdyr. Şäheriň merkezine haýwanlary tutýan we öldürýän 70-26 belgili mämiş renkli awtology ak renki boýapdyrlar we ol renkini çaljyp beýtarap Türkmenistan şaýy bilen Göwroglu köçetiniň uğrundaky öýleriň arasyna aýlanýar. Dip adatlyň habarçysy 1 awgustda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şol gün şäheriň Agdalan böleginde ýokary wezipeli işärleriň awtologlarynyň geçmegine garaşylyp taýýarlyk görülipdir.
Däp bolşaly döwlet resmiýetleriniň şähere çykmagynyň öňü tirasynda haýwanlary tutýan awtologlar sebetlere aýlanyp çykýar. Barlykda adatlyň habarçysy şäheriň jemaat gulluklarının prezidentiň golayda şäherde köçerden gözegçilik etmeginiň öňü tirasynda iki hepde öň taýýarlyk görüp başlandygyny we agaçlary suwarmak, soňra käbirlerini çapyp aýyrmak işlerini giňden geçirenligini aýtdy. Parahat etrapçylarynyň agaçlary birden suwurup başladylar, soňam käbirlerini çapyp çykdylar. Dip habarçymyz aýdýar 23-nji awgustda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Dikuçarda Aşgabatyň töweregine uçup gurulşyk meýdançylaryny gözden geçiripdi. Döwlet habar gullugynyň maglumatlaryna görä döwlet baş tutany şonda paýtagtyň lokmançylyk edaralarynyň ýagdaýyny howadan synlapdyr. Adatlyk habarçylary prezidentiň şol saparyndan bäri Aşgabatyň käbir ýerlerinde kepterileriň ýok bolanlygyny habar berdiler. Hakykatdan hem kepteriler gitip gitdi, men olary penjereden imitlendirýärin. Gargalar we beýleki guşlar bar. 30-njy we 11-nji etrapçylarda kepteriler entek bar diýip Aşgabatyň merkezi etrapçylarynyň birinde ýaşaýan habarçymyz aýtdy. Habarçylar birnäçe günden soň kepterileriň ýok edilip başlandygyny anykladylar. Dikuçordan soň sürüjisiz uçor goý berilip, ol gaty kiçi beýiklikden şäheriň hemme ýerine aýlanyp, kepterleriň saklanýan ýerlerini anyklapdyr. Olaryň saklanýan belli bir ýerlerine, şol sanda hatda häkimetde işleýänleriň kepteri saklaýan ýerlerine adam uğradylyp, ýok edilipdir. Munyň şäheriň hemme ýerinde dowam etjekdigini aýtdylar. Şeýdip kepterlere de nowbat ýetdi. Dip Aşgabatdaky habarçylarymyzyň biri 1-nji awgustda gurrun berdi. Ondan öň häkimetleriň itlere, pişiklere, kebeleklere we çekirtkelere garşy alyp barýan işleri barada ençimegede habar berilipdi. Bu aralykda şäheriň ýaşaýjylary ýaşaýyş jaýlarynda sıçanlaryň, alakkalaryň we büreleriň bardygyny ýedigderlik habar berýärler. Bilermenleriň pikiriçe, harasaçylyk düzgünleriniň bozulmagyndan başga da gemirjileriň we mör möjekleriň köpelmeginiň esasy sebäpleriniň biri itpişikleriň we guşlaryň ýok edilmegi bolup biler. Soňky aýlarda tutuş ýurt boýunça itleriň we pişiklerin köpçülikden öldürilmegi dowam etdirildi. Haýwanlaryň ýok edilmegi itlere rehimsizligi gadagan edýän kanunyň kabul edilmegine gabat geldi. Türkmenawatda haýwanlary rehimsiz tutmak we saklamak barada ençime maglumatyň çap edilmeginden soň yerli häkimetler itleriň saklanýan ýer zeminleriniň girelgelerindäki demir gözenekleri aýyrdylar we haýwanlary goraýjylar bilen duşmagy wada berdiler. Şonda yerli ýaşaýjylar birnäçe iti halat edip bildiler. Galanlaryň bolsa ýetirim bolandygyny habar berdiler. Adatlyň habarçylarynyň soňky maglumatlaryna görä, ýakynda Türkmenawatda yerli häkimetler jemaat hyzmatlary gulluklarynyň işgärleri bilen duşuşyklary geçiripdir we olara itleri öldürendikleri üçin käýäpdir. Yerli habarçylaryň sözlerine görä, şondan bäri şäherde zäherlenen haýwanlaryň jesetleri tapylýar. Türkmenistan şu ýylyň 1-nji 6 aýynda Gyrgyzstana 1,17 milliard kilowat saat elektrik energiýasyny eksport etdi. Bu barada Trend neşiri Gyrgyzstanyň Döwlet Statistika Komitetine salgylanyp 30-njy awgustda habar berdi. Türkmenistanyň Kronikasy neşiri Türkmenistanyň 6 aýyň dowamında Gyrgyzstana iweren elektrik energiýasynyň möçöriniň tutuş ýylyň, ýagny 2022-nji ýylyň dowamında eksport etmegi meýilleşdiren mukdary da has köp bolandygyny habar berýär. 2022-nji ýylyň ýanwar-iýun aýlarynda Türkmenistandan Gyrgyzstana bahasy 45,16 million dollara barabar bolan 1,17 milliard kilowat saat elektrik energiýasy iwerildi diýip Trend ýazýar. Neşir 2022-nji ýylyň ýanwar-iýun aýlarynda Gyrgyzstan bilen Türkmenistanyň arasyndaky söwda dolanşygynyň 59,18 million dollara deň bolandygyny we munyň geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende tas 4 esse ýokardygyny hem belleýär. Geçen ýyl bu görkeziji 15,12 million dollara barabar bolupdyr. Türkmenistanyň Kronikasynyň 31-nji awgustda çap eden habaryna görä, şu ýylyň maý aýynda Gyrgyz energetika we senat ministrliginiň başlygynyň ornwasary Tilek Aytalyýew Gyrgyzstanyň 2022-nji ýylyň dowamında Türkmenistandan 1,15 milliard kilowat saat elektrik energiýasyny satyn almagy meýilleşdirýändigini aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada Gyrgyzstanyň Döwlet Statistika Komiteti we agzalyan Gyrgyz resmiýeti bilen habar
habarlaşyp kommentari alyp bilmedi. Ýöne habar web-saytlarynyň getirýän sanlary Türkmenistanyň şu ýylyň birinji ýarymynda Gyrgyzstana iweren elektrik energiýasynyň möçörüniň tutuş ýylyň dowamında eksport etmeyi meýilleşdiren mukdaryndan da has köp bolandygyny görkezýär. Bu habarlar energiýa resurslaryna baý Türkmenistanyň öz ilatynyň ýyllar boýy dowam edýän tok ýetmezçiligi bilen bagly problemasynyň Thomson jokrama ysy günlerinde ýene ýitileşendigi barada maglumatlaryň ýygyderli gowuşýan mahalyna gabat geldi. Azatlyk Thomas basynyň dowamında paýtagt Aşgabatda we vilayetlerde ýaşaýjylaryň elektrik energiýasynyň ençeme sagatlaپ ketilmegi we hojalyklara berilýän togyň güýjüniň pestigi barada onlarça gedek habar berdi. Biziň daýhan birleşigimizde her gün akşam saat 12-den soň tok öçýär we ýerden saat 5 töwereklerine tok gelýär. Geçen akşam çağılar tok ýok, garanky gorkýas ýen soň men potrot ýerimi taşlap gaýtmaly boldum. Ýerden potrot ýerime gelip görsem meniň 3 günläp ýygdyran bir tonadan gowrak pagtam ýok, ogurlanypdyr. Dip Mary welaýatynyň Mary etrawynyň Peşanaly daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy 29 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Türkmen häkimetleri ilatyň elektrik üçünçiligindäki problemalary açaçan boyun almaýarlar. Moderek ýurt resmileri elektrik energiýasyny öndürmek we daşary ýurtlara eksport etmek boýunça ösüş sanlaryny ýygy-ýygydan elan edýärler. Türkmenistanyň ýangyç energetika toplumuna gödäwçilik edýän vice-premier Çarmyrat Pürçekow 12 awgustda prezident Serdar Berdimuhammedowa hasabat berip, şu ýylyň ýanwar-iýul aýlarynda elektrik energiýasyny öndürmegiň ösüş depgininiň 112,8 götürme, daşary ýurtlara iwerilen elektrik energiýasynyň ösüş depgininiň 141,3 götürme barabar bolandygyny aýtdy. Türkmenistan geçen ýyla çenli öz elektrik energiýasyny Owganistana, Eýrana we Özbegistana satýardy. Geçen ýylyň awgustunda Türkmenistan öz müşterileriniň hataryna Gyrgyzstany hem goşdy. Barlykda Trend neşri şu ýylyň birinji ýarymynda Türkmenistanyň Gyrgyzstana bahasy 1,16 milyon dollara barabar benzin import edendigini hem habar berýär. Bu habar soňky aýlarda ýurdun dürli sebitlerinde benzin gytçylygynyň emele gelendigi, käbir ýangyç beketleriniň her bir awtolog üçin benziniň möçörüni çäklendirip başlandygy barada habarlaryň ýygyderli gowuşýan mahalyna gabat geldi.